11-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin tefsir mazharinin ibaratından eden galat fehimliginin jawabiyasy. Mufti nazirlajan tevessül barada ki biz tevessülün barasında bir cevap berenmiz yok. Biz şu öz sözü bilen, öz kitabı bilen özüne cevap verecek. Qazi Senaullah Fani Fethi Rahimullah'ın tefsir mezherisinden delil getiriyor. Tefsir mezherini sen kabul ediyen bolmaly. Biz de muhticanın kabul eden adamından, kabul eden tefsirinden istimdada delil getirecek. Olur da delil ayttık. Fakat tevater an kethirin minel evliya ve ennehum yansuruna evliyahum ve yudemmiruna a'dahum ve yehduna ilallahi teala men yeşâullahu teala. Yani kan evliyalardan haber mutawatir bilen sabit boldy. Yani qat'î diýdigi. Haber mutawatir diýeni bir وقول العلم من غير شبهة بر علم واجب aylandyryň bir haber awwaluhu kaakhiri wa awsatuhu katarafayhi haber mutawatir diýilýär. Hatta etiqadda delil kan awliyalardan şeýle bir ýalana ihtimali bolmadyk haber bilen geldi ki olar dostlaryna kömek berbilýärler. Düşmanlaryny dargat bilýärler. Hudaý ýoluna adamlary hidayet edebilýärler Hudaýyň iradesi izni bilen mustaqil däl bularda hemmesinde bir odal aýtdyk. Muassira mustaqil däl, hazır nazir däl. Aya nusret berip bilenden nusret islemek istemdat dämi? Düşmany tedmir edenden, dargadandan inha şolardan inha dargat diýip islemek Hudaýyň iradesi bilen näme eşgal bar? Tefsir mezheriniň 1-nji jildinde 152-nji sepetinde. Hamiden ve musalliyan, hormatly ahundadajan sen tefsir mazharinin ibaratını galat tewjih etdiyorsun. Ve bul ibaratdan ki okuyorsun. وقد تواتر عن كثير من الأولياء أنهم ينصرون أولياءهم ويدمرون أعداءهم ويهدون إلى الله تعالى من يشاء الله تعالى. Tefsir mazharinin 1-nji jildi 155-nji sapga Mektebe Reşidiye wala tefsir mazhari. Qazi Senaullah Fani Fethi Rahimahullah aýtýar, tawatur bilen köplerden rivayet bolup geldi. Awliyaullahlardan bişek awliyalar nusrat we kömek etýärler öz dostlaryna we helak etýärler düşmanlaryny we hidayet etýärler Allah Taalaga. Ol welilerden ki Allah Taala hallasa. Hormatly ahundada sen aýtýorsun hazır nazir da däl, mustaqil da däl. Hudaýyň izni iradasy bilen weliler şöyle iş edip bilýär. Bul tewjihge binaen muňa istimdad diýip bolmaýar. Näme üçinki istimdadyň manasy talab medet kömek islemekdir. Weli Allah Taalanyň izni iradesi bilen nusrat we kömek etse, o düşmanlara helak etse, o merdimleri Allah Taalaga hidayet etse, hormatly ahundada muňa keramet diýilýär, istimdad diýilmeýär. Ahundada mowqifyňdan ýa durma, keramet awliya ihtiyari diýip kabul etýärsiň. O bul jaýda aýdyp dursun, hazır nazir da däl, mustaqil da däl, Hudaýyň izni iradesi bilen weli kömek edip bilýär. Düşmanyny helak edip bilýär, merdimni Hudaýga tarap hidayet edip bilýär. Bul zatlar hemmesi keramet bolýar. Keramet awliya hak we sabitdir. Bul zatyň özi keramet awliya gaýry ihtiyari bolýar. Bul ibaratdan istimdad awliya sabit bolmaýar. Men yeşâullahu Teala diyen ibarat izinden bolmasa te istimdat bolurte. Men yeşâullahu Teala diyen ibarat bilen ol istimdat bolup bilen yok. Keramet bolýar. Öze hem keramet gaýry ihtiyaridan. Keramet gaýry ihtiyari Allah Taalanyň izni iradasyna mowqupdyr. Ahundada näme keramet awliya ihtiyari diyen fetwaňdan ruju etdiňmi? Bul senin okuyan ibaratyň keramet gaýry ihtiyarinin gurruňydyr. Bu açyk misalydyr. Wa halanki ahundada özüň şerh qaýdyny sepiyede keramet barada gelýän misallary hemmesine keramet ihtiyari diýip täwil berýärsiň. Weli başgalara nusrat etse, düşman üstüne kömek etse, Allah ýoluna hidayet etse, Allah Taalanyň izni iradasy bilen keramet gaýry ihtiyari bolýar. Hormatly ahundadajan, bul berýän misalyňdan keramet ihtiyari diýen fetwaňdan ruju edenemeň diýersiň. Näme üçinki Allama Qazi Senaullah Fani Fethi Rahimullah'ın ibaratından belli bolýan keramet gaýry ihtiyarinin gurruňy bul jaýda. Eger istimdat bolsa, şul ibaratyň ýyzyndan men yeşâullahu Taala gelmeýärdi. Belli boldy ki bul istimdatga misal bolup bilmeýär. Bu bul ibaratdan istimdad awliya hem sabit bolmaýar.